Salam hormatly dostlar. Bu videoda ben menajerin 3 tane esasy ukyplaryny aýdyp berjek. Men düşünüşim boýunça iň bir esasy 3 tane ukyp bar. Olar tehnik ukyby, ikincisi insan ukyplary, üçüncüsi pikir ukyplary, ýagny aň ukyplary. Birinci tekniki ukyplarynda men şeýlerä düşündireýin. Tekniki ukyplary hökman diýende oňa näme düşünýäs? Şu öz edýän işinde, mysal üçin menajerler edýän biznesini ýa-da şol karhanany ýöredýän bolsa karhanaň şol bazary barada ähli görnüşli harytlary, hyzmatlary döredip bilmäge ukyply bolmaly. Onsoň kompýuteriň programmalary bar her türlü şolary gowy ulanyp bilmeli. Onsoň internet diýelim, marketing her türlü ugurlary şol karhanaň harytlaryny, hyzmatlaryny satmagy, satyşlaryny, satuwlaryny östürmäge gowy ukyplar bolmaly. Şoňa tehnik ukyplar diýilýär. İkinci insan ukyplary. İnsan ukyplarynda adam saýlap bilmeli. Mysal üçin işgär alanda ol adamy düşünmeli. Sen nähili adamy ýa psihologiki ugrunda düşünmeli. Onsoň işgärligiňe gowy düşünmeli. Sen motivasiýa bermeli olara gowy işler ýaly. Olaň ýerinde özüň goýup görmeli. Ýagny işgärler bilen gowy aragatnaşyk saklap bilmeli. Özüňi syýlatmaly. Şol ukyplar gerek adama. Menajer hökmünde işleýän adama şol ukyplar hökman gerek. Şoňa insan ukyplar diýen. Ýagny adamlar bilen aragatnaşygy gowy saklap bilýär, gowy dil tapyşýan adam, kontrakt zatlary gowy düzýän, ýagny başga kompaniýalara gidip dostlukly aragatnaşyk döredip biler ýaly adam bolmaly. Onsoň üçüncü aň ýa-da pikir ukyplary. Bul eýem esasan top derejeli menajerlere gerek. Ýagny ul kompaniýalaryň iň ýokarky derejesindäki menajerlere esasan gerek. Sebäbi olar eýem bilmeli şu bazaryň, şu kompaniýada nähili eýem hiç hili hasaplamasy zatsyz kelläňde bilmeli. Şu biznes ýörärmi, ýöremezmi, näme etmeli, işgärleri haýsy tarapa ugrukdurmaly, belki pes derejeli menajerleri haýsy tarapa ugrukdurmaly, kompaniýanyň maksadyny çalt nädip ýetip bolýar. Onsoň garaz şol kompaniýaň öz eýem opytyň bolmaly diýse de bolýar. Tejribeli adam bolmaly da sen eýem hemme zady şol işleýän ugrunda kelleden hemme zady pikirlenip dogry netije çykarmagy başaryp bilýän adam bolmaly. Şol üçüsi esasy. Indi ýokary derejeli menajer diýdim, pes derejeli diýdim. Şolar barada birazjyk aýdyp geçemde. Üç hili menajerleriň topary bar. Pes derejeli bar. İşgärler bilen işleşen menajerler. Şol abyşny işgärleriň işlerini ýöredýän, ugrukdurýan menajerler pes derejeli menajerler bolýar. Onsoň orta derejeli menajerler bar. Orta derejeli menajerler olar şol pes derejeli menajerleri şolaň üstünden gözekçilik edýär. Şolaryň işgärleri haýsy tarapa ýöretmeli, ugrukdurmalydygyny düşündirip durýar. We top derece diýende indi ýokary derece da iň ýokary derece üçüncü topar bolýar.
iň ýokary derejeli menejerler olar şol kampaniýany haýsy tarapa urupdurmaldygyny, maksadyna nädip ýetmeldigini düşündirýär. Ýagny birinji derejeli ýokary derejeli menejerler kampaniýanyň nire urupmaldygyny düşündirýär. Ikincisi, şol ýokarky derejeň menejerläriniň şol maksadyny nädip bölüp aşaky menejere paýlap işgärleri şol ugura nädip urupdurmaldygyny düşündirýär. Wel aşakdaky, iň aşaky pes derejeli menejerlerim şol ortadaky menejerleriň bölüp beren maksatlaryny, maksatnamalaryny işe girýär. Şeýlelikde kampaniýa her menejeriň öz edýän işi boýunça öňe gidýär we maksadyna ýetip bilýär. Ne 3 tane ukyby aýtdyk we menejerleriň 3 görnüşini aýtdym. Egerde ýene-de siziň soragyňyz bar bolsa ýa-da goşmaça zatlaryňyz bar bolsa kommentariýada belläň. Men indiki videoda eger sorag zat bolsa jogap beren. Ýa-da teklip bar bolsa şol teklipleri görüşdirip şoňa görä hereket ederiz. Like basyp, patpisat etmäge unutmaň. Hoş sağ olun.